Köp jan geçipdir. Nadan köňlüm ölüm üçin gam iýme. Senden owal köp jan geçipdir. Ýalan dünýä paýan berendir kime ança ýagşy ança ýaman geçipdir. Kany Adam ata, Howa enesi. Kany din babamyz Halilullafy, Kany Musa kelim mugjuz asasy, Gähi köpürük, gähi ýylan geçipdir. Isgender Süleýman patyşa boldy. Hyzmatynda döw-periler jem boldy, Ne gulgula hem diwanlar guruldy, Ança şaga sahypkyran geçipdir. Isa geçdi, demden jan berip murda. Eger açsa Ýusup ýüzünden perde, Gören bihuş bolup ýatar şo ýerde Şeýle husny mahy taban geçipdir. Anhazret Hak Resul magraja açdy. Asmanlar derbeder gapysyn açdy, Kaby kowsun baryp Haka gowuşdy, Şol serweri iki jahan geçipdir. Eba Bekir geçdi ryýazat bilen. Omar patyşa boldy adalat bilen, Osman geçdi Kuran tilawet bilen din gylyjyn çalyp arslan geçipdir. Hasan Hüseýin diniň enweri mahy, Kany Patma Zähra hüýrleriň şahy. Gudrat bilen dörän nury ylahy, Şeýle mugjyzatlar mundan geçipdir. Görüň! Ne jenanlar yşka ulaşdy. Ömrüni zaýalap harga bulaşdy. Ah urup aýralyk derdinden geçdi, Delmura-delmura girýan geçipdir. Ne gözeller geçdi, husny hüýr ýaly. Göýä on tört dolan aýdyr mysaly. Ne aşyklar ýetdi uftada haly Alaryň yşkyndan haýran geçipdir. Ne ülkeler galdy weýran boluşyp, Ili halky zir-zeberan boluşyp, Baýguşlar guklaşyp, itler üýrüşip, Ne şarlar galypdyr, jeýran geçipdir. Kany hile bilen mallar ýyganlar? Kany öýler doly sim bile zerler, Kany sandyk, hukga, lagl-u-göwherler Hemme salyp äşgär nahan geçipdir. Ne ýagşylar geçip söhbetler tutdy. Ne döwranlar gelip hoş bolup ötdi. Ömrüň ötdi, ýaşyň ýetdi, hal gitdi, Magtymguly, senden döwran geçipdir.